Bu jelesede sorag-jogap şuň üstüne, Ahun aga diýerler, gadymdäki gelen kitapdaky fetwalara görä, gurbanlyk çalmadan çürim nesaby kümüşden tutulypdyr we şo nesaby gurbanlyk çalmadan çürim kümüşden tutmaklyk enfe'u lil fukara, garyplara şu peýdarak diýip aýdylypdyr. Emma siz bu günki gün fetwa berýärsiňiz diýen nesaby gyzyldan tutmaly diýip diýen. Ýaşa suratynda zekat bermeklikdir diýýär. Gadymdakynyň kitapdaky fetwalara görä, şo zekat bermeklikde nesaby kümüşden tutmaklyk, şoňa fetwa berlipdir we şo kümüşden nesaby tutmaklyk şi enfe'u lil fukara, garyplara şi peýdarak diýip aýdylypdyr. Ahun aga diýýär, bu gün näme boldy, näme degişdi diýýär, Ki siz şo gadymdakyny fetwany üýtgedip diýe, siz nesaby diýe gyzyldan tutmaly diýip aýtýaňyz diýe. Dykgat ediň musulman doganlarym, häzir güne çenlimde şo kümüşden nesaby tutmaklyk ummat yslamda bir kowul. Haýsy bir ýurduň ulamasy, haýsy bir mantagaň ulamasy öz tahkygyna görä şoňa fetwa berse, oňa hiç bir melamat ýok. Emma biziň ussatlarymyzyň tahkygyna görä, dykgat ediň öde, bäş düýeden zekat berilýär, 40 goýundan zekat berilýär, 30 sygyrdan zekat berilýär, 20 mysgal gyzyldan zekat berilýär, 140 mysgal kümüşden-de zekat berilýär. Gadym zamanda biziň ussadyň tahkygyna görä, şularyň gyýmatlary deňe-deňräkmişdik, bir-birinden kem parhy ýokmuşdyk. Emma bu gün gynansak-da, kümüş bilen gyzylyň arasynda kän parh bar. On barabar da parh bar. Ýaňy men özüm gyýmat alyp göremde, indi biz öz ýurdumyza aýtdy onda. Men gyýmat alyp göremde, 24 million mezende kümüşden bar hem Bir adam baran bary bolsa, şol gurbanlyk çalmaly, şol saby nisap bolýar. Emma gyzyldan hesap edende 220 million da bolýar. Arada näçe fark bar? 10 barabar da bolýar. O zaman şo da musulman doganlarym, biziň ussatlaryň tahkygyna görä, şu kun, şo nesaby kümüşden tutmaklyk enfe'u lil fukara, garyplara peýdalyrak däl. Şo suratynda zekat bermeklikde-de şol nesaby kümüşden tutmaklyk garyplara peýdalyrak däl. Garyplara peýdalyrak diýmeklikde näme mana bu-da? Dykgat ediň o-da, şo kümüşden tutaňda, şol kümüşden nesaby tutup-da gurbanlyk çalmaly bolsak, şo garyplara peýdalyrak diýip aýtsak, näme diýip aýtsak bolýar? Ýene bir adam 24 million puly bolsa, şol adam gurbanlyk çalmaly. Onsoň näme boljak? Gurbanlyk çalýan käneljek, o şo suratynda garyplara käräk et beriljek, käräk deri beriljek, Käre kelle-başak beriljek, şo durunda kän peýda boljak diýip aýtdygy. Ýa nesaby kümüşden tutmaly bolsa, 24 million bar adam zekat bermeli bolsa, garyplara nagadar-ha kömek ediljek-dä, şeýle dälmi? Şo taýdan şo enfagü lil fukara diýlipdir. Emma şu günki musulman doganlarymyza dykgat ediň, men ussatlaryň tahkygyny aýtýan-da, o, o tarapdaky gola-da hiç bir melamat ýok. Emma şu günki gün eger biz 24 million bar adama gurbanlyk çalmaly diýip aýtmaly bolsak, zekat bermeli diýip aýtmaly bolsak, Şo garyp, şol adama peýda bolýarmy ýa zerer bolýarmy? Bir hesaba çekeýlik öde. Tarapyň 24 million puly bardy. Mun sahyby nesap diýdik indi. Şu gurbanlyk çalmaly we zekat bermeli bolsa, hop bolýar 10 million bilen nesämiň gurbanlyga gitdi. Diýmişde almaly bolar. Bir ýumruk galyp gülýäjek olala bula ýa baryňa ýoguňa da düşüner. Muňa şo sowurda barahym kepşen gerek, şoňa köwüş gerek, balak gerek, julbar gerek. Hop şular gelip oglan uşagy almaly bolsa, şu 24 millionyň hemmesi bir dursun, gapdalyny gümänim Bergili bolmaň bir musulman dogan. Ozam şo dadan şo durşuna bir nesabyň özi bar ýok bar bir gurbatda gitmeklik aýaşy garyplara peýdarak bolýarmy ýa zerer bolýar musulman dogan. Bu bir gürrüň. Ikinjiden de aňyrda ýene muşkul tapylýar. Jawan oglan öýlenjek bolýar. Hop 24 million pul şu wagt her bir adamda diýmäýin, köp adamda bar. Has-da öýlenjek jawan oglanlarda bar. Şol jawan oglanlar senden öýlenjek bolupdyr-da, öýlenjek oglan şu wagt azyndan 150 million, 200 million, 300 million pul gerek. Indi sen jawan oglana kömekçi bolasyň gelýär. Nämeden? Üşüriňden, zekadyňdan, wajybatyndan. Muňda özi 24 million puly bar, belki 50 million puly bar, belki 100 million puly bar. Bu-da sahyby nisap bolupdy. Indi sen şuňa zekadyňdan, wajybatyndan berjek bolsaň, bolmaýar. O näme diýip? Şo muň özi sahyby nisapda. Odam şo taýda musulman doganlam şol nesaby şu günki gyzyldan tutmaklyk Şol garyplara peýdalyrak diýip biziň ussatlarymyz fetwa beripdir. We şo turunda şu jamaada bolup duran ýagdaýa görä şol mynasyp diýip musulman dogan şoňa fetwa beripdir. Elbetde gürrüň başynda aýtdym-a, ol kümüşe-de fetwa bermek o-da bir kowul. Ol fetwada emel eden haýsy bir ýurduň, haýsy bir mantagyň ulamalary, Rabbani ulamalar tahkyk edip oňa fetwa beren bolsa musulman dogan, oňa-da hiç bir melamat ýok musulman doganlarym.